Magtymguly Pyragy-Habar ey dost. Bir säher düşmüş erdi, ýadyma diýar ey dost. Jan güwşüne ýetişdi, binägäh habar ey dost. Ten mülküniň içinde jan durdy perwaz eýläp, şowk ile edan nägäh, özüni nisar ey dost. Sabrym sefinesini syndyrdy şowkuň sili, derýaýy-umman saldy, matagy-karar ey dost. Ýar wasly-jemalyndan her du jahan kemýab, bagtym müşterisine gurawar bazar ey dost. Ehli alem gark olmuş, harman-harman gül içre, 10 ýyl ýörsem uğraşmal, alnymdan bahar ey dost. Hoş bakmış jahan içre, hoşlanmış alem ondan, alemde adam içre, maňadyr gahar ey dost. Pyragy göz ornundan ýyglap ganrawan olly, ornuna elter ony, ger degse guwar ey dost.